Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Haberimizin 2024 yılın 8 yanvarındaki sanından. Aşgabatda Mahtumulu Pırağa bağışlanan devlet ve hükümet başkanlarının samiti geçirilir. Talhan Dubaydaki restoranlarda Türkmen tagamlarını dünya tanıcılar. Belarus Türkmenistan'ın rayetlerine oku vizalar vermenin tertibine ütköşmeler yerizdi. Ronaldo'nun təlimçisi Beşiktaş toparına təlim verir haberler size yetiriyarız. Mehriban tamaşaçılarımız gelin ne varsa haberlerimiz bilen has genişleyin tanışıp olalım. Aşgabatda Mahtumulu Pırağa bağışlanan devlet ve hükümet başkanlarının samiti geçirilir. Şu yılın oktyabr ayında Türkmenistan'ın paytaxtı Aşgabat şehrine Mahtumulu Pırağı'nın doğulan gününün 300 yıllığı münasibetli. Devlet ve hükümet başkanlarının katnaşmağında samit geçirmek meyilleştirilýär. Şeýleki may ayında Medeniyet Ministerlerinin halkara maslahaty geçiriler. Bu barada Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredov fanulgam arkaly geçirilen Ministerler Kabinetinin meclisinde hasabat berdi. Vatan haberler gepleşigine belenip geçirilýärli Türkmenistan'ın prezidenti 2024 yılın ilkinci Ministerler Kabinetinin meclisini geçirdi. Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredov hökümet meclisinde 2024 yılın Behim payhas ummanı Mahtumulu Pırağı ýaly dip ıglan edilenini belläp, Mahtumulu Pırağı'nın doğulan gününün 300 yıllığı münasibetli may ayında Medeniyet Ministerlerinin derejesinde halkara maslahaty geçirmek, hem de oktyabr ayında bolsa Aşgabat şäherine devlet ve hükümet başkanlarının derejesinde samiti geçirmeyi teklif etdi. Devlet başkanımız beyan edilen teklifleri golladı ve vice-premieri iri halkara çäreleri ýokary derejede geçirmeyi tawşyrdy. Talhan Dubaydaki restoranına Türkmen tagamlarını dünya tanıdýar. Paytahtymyz Aşgabatdaky meşhur Talhan restoranı Dubaydaki restoranı bilen Türkmen tagamlarını dünya tanıdýar. Bilişiňiz ýaly Dubay şäheri dünýäniň esasy syýahatçylyk merkezlerining biridir. Bu şäherde Arap ýurtlarynyň arasynda ilkinji bolup iri Expo sergisi guruldy. Şol bütün dünýä sergi üçin Expo City Dubai şäherçesi döredildi. Ferginin tamamlanmagy bilen ozalky fergiden tapawutlykda Expo City Dubai şäherçesi öz işini dowam edýär. Bu şäherçedäki Türkmenistan döwletimiziň meýdançasyna Talhan restorany öz işini alyp barýar. Expo City Dubai şäherçesiniň resmi saytynda belenip geçirilýär. Talhan restorany diňe bir türkmen tagamlaryny däl, eýsem halkara tagamlarynyň fazlaşygyny hem emele getirip özünün mihmanlarına tagamının köptürlüğü bilen fiyahat etmek mümkünçülüğünü döredýär. Restoran saat 9:00-dan 23:00 çenli işleýär. Bu ýerde türkmen tagamlaryny datmak mümkünçülüğü döredildi. Amatly bahalardan palaw, unuş, gutap, gowurdyk, samsa, manty ýaly türkmen aşhanasynyň naýbaşy tagamlary mihmanlara ködürlenýär. Mälim bolşýaly Talhan restorany paýtahtymyz Aşgabatda bolup, şeýle hem Talhan markaly çörek we çörek önümleri hem uluslegden peýdalanýar. Belarus Türkmenistanyň raýatlaryna oku vizalar bermegiň tertibine ütköşmek ýeridi. Belarusyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň resmi web sahypasynda habar bermegine görä, 2024 ýylyň 1 ýanwaryndan başlap Belarusda okumak isleýän Türkmenistanyň raýatlary üçin oku vizalaryny bermegiň täze tertibi güýje ýerdi. Bu barada Bilim Ministerlerinin resmi saytında haber verilýär. Indi Belarusyň universitetine okuwa gidýän Türkmenistanyň raýatlary Belarusyň salgyt kodeksine laýyklykda wiza üçin konsulluk tölegini tölerler. Şol wagtyň özünde Belarusda eýem okuyan Türkmenistanly talipler we Belarus universitetinde belenen seneden ozal kabul edilen raýatlar universitetiň statusyny tasdiklayan şahadatnama görkezilenden soň mut oku vizalaryny almagy dowam ederler. Muğut oku vizalary daşary ýurt raýatynyň talipdigini tasdiklayan bilim edarasynyň şahadatnamasynyň asyl nusgasyny ýa-da ýokary oku mektebiniň resmi haty iýerilen soň berilýär diýip ilçihananyň habarynda bellenilýär. Ýeri gelende belläsek mundan ozal universitetlerde ýokary bilim almak maksady bilen Belarusya girýän Türkmenistanyň ähli raýatlarynyň oku kategoriýasyndaky wiza üçin konsulluk tölegleri alynmaýardy. Ronaldo'nun tälimçisi Beşiktaş toparına tälim berer. Cristiano Ronaldo Portugaliýanyň milli ýygynyny wagty tälim beren. Fernando Santos mundan beýlek Türkiýanyň Beşiktaş toparynyň tälimçisi boldy. Bu barada Türk toparynyň resmi saytynda habar berildi. Benfica toparyny futbol oýnandan soňra tälimçilik işine başlan Fernando Santos Portugaliýanyň iň güýçli 3 topary Porto, Benfica ve Sporting toparlaryna tälim berdi. Şeýle hem Gresiýanyň hem de Panathinaikos toparynyň tälimçiligine eden Santos bu ýurtda 4 gezek ýylyň tälimçisi diýen derejä münasip boldy.
Fernando Santos Portugaliýanyň milli ýygynnysy bilen 2016-njy ýylda Ýewropanyň çempiony boldy hem-de 2019-njy ýylda Milletler Kubogynyň çempiony boldy. Portugaliýanyň milli ýygynnysynyň iň uly üstünliklerine uly goşan Santos soňky gezek Polşanyň milli ýygynnysyna tälim berdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek istenen habarlarymyz şolardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzdan Dragon Oil çelekeniň ýanyna 3 ýatagy özleşdirmäge girişer. Elman Tagayev iň ökte oýunçy diýip iglan edildi. Türkiýe dünýäniň medeni paýtagty änew dabaralary taýlanýar ýaly başga da köp sany habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.